Assalamu alaykum hormatly yurtdaşlar. Taparaga salamu alaykum. Salam Halmurat, iyileşler, selamun aleyküm. Buyur Halmurat ağa. Köpten bäri ikimiz ekrana çıkan okuyup şikayet ediyorlar. Yo arada çıktı yani köpden bäri bir hepde boldy da çykyş edenmedi kim. Bolýar. Taparaga ene dün meclisimizin, gurucu meclisin oturşuny, duşuny täzeyle ilkinji meclisin geçiren duşuny yurtdaşlarymyza ýetirdik-de. Şo taýda edilen gurrun var. Esasy mesele şol Orsiýet barada, Orsiýet imperiýasy barada. Näme üçin bu? Gelip 142 ýyl bäri biziň ýakamyzdan ýapyşyp ýaty, halkymyzyň, ýurdumyzyň, topragymyzyň baýlyklaryny dargady otylar çepe sagy. Inni biz şu ýagdaýda nähil çykarlygy bar diýen temany ortalyk seretdik, garadyk. Ondan şo nämeden başlanyjy her kızadyň çeşme, derýanyň çeşmeden başlanyjy bardy. Emma weli şu ýerde bizde näme başlanyjy bar? Türkmenistan meselesinde nirden başlandy bu? Orası nirden geldi? Bize ikimize mektepde öwredilen zat ýokda. Bu zatlar barada tarihi temadan kelam agyrsy aýdylan. Ýurdun daşyna çykyp köp zady bildim özüm. Ýurdun içindeki bu meseleler men üçin hem ýakypdy. Inni ýoş açılıp başlanýar. Ne? Şu tema boýunça hana bolgun ýa-ni mirasy matly internet demede saytda Tanrıverdi Hoca Taýpatly ýaşuly ýa-ni Göktepe urşy barada öz bilenini, ýaşullardan eşitdenini, tarihi wakalary salgylanyp, ýa materiallary salgylanyp, 6 sagatdan gowrak beren gurrumy bardy. Şol maňa gaty uly täsir etdi taparagy. Şol Göktepe galasy, ýa Göktepe urşy, şo orsun gelişi, milletimizi gyrşy, soňundan näme boldy? Şu meselelerden başlasak, onu biz öz tarihimizi ýüzlendirmemiz bolýardy. Ozal bir toparatym özüň gowulýar bizde ol ýazyjy diýdiler, pozujy diýdiler, jurnalist uşgalar bar. Şolar daşyndan aýlanyp geçýärler. Meselen içine girebilmän. Sen günäkär diýip orsun ýakasyndan ewşitläp tutanýary ýok. Aýtam Sankt Peterburgda şu Türkmen halkynyň ganym düşmany bolan ýa-ni general Skobelew mundan bir näçe ýyl odan ýadygarlyk diklerini el çapyp mübareklediler. Aşgabatda şol köşkde oturarlar. Şoň üçin senden näçeler ýaly gaýyş bar. Şu zatlar barada senem öz pikirini aýtsaň, mena dünýäňi çykışymda bir topar zatlary deyip geçdim. Sen düýp bir aýdyp bersen, sen böyle sen özüňe Göktepe galasyna da, Göktepe topragyna da, iline de bunu gatnaşyň bar adam. Sen öz pikirlerini beýan etmäge dogry hakly hem hukukly. Şonu senden sorajakmyş mümkin. Halmurat ağa. Tarihçi değil, onu boynuma alyan. Yani tarih bilen kızıklanyan adam deyip nemet şu doktorlardan bilen paylaşayın. Yani diyeme hem de bir gökte purşundan başlanık ondan iyirek 1865-nji ýyllardan hata alıp başlamaly. Kandiyan tedavi. Bu ekspedisiyada ikinci ekspedisiya, yani üçüncü ekspedisiya bolýar. Yani Göktepe urşy 1881-nji ýylda üçüncü ekspedisiýanyň demesi bolmaly. Ýalňyşmasam şeýleräk mi Kandiýanda. Onuň bu Orsiýeke Kaspy tarapyndan däl, bu Hiwa, Bukhara şu tarapdan gelýär. O taýlak hat ýerräk baran. Yani Özbegistan suwatyny, Özbegistanaky hemelen nemesine diýär, Täjikistan, Özbegistan. O taýlak yani Türkmenistandan ýerräk bolmaly 1860-65-nji ýyllarda bolmaly. Ort ilk bu demeleri öwrenýär.
Kän ekspedisiyalar vardır. Yani tebigaty öwrenýän, geografiýany öwrenýän, tarihy, dil öwrenýän, şoňa meňdeş dürli atlaň aşagyny 1860-njy ýyllardan, 55-nji ýyllardan başlap demäň paçatynyň gyzyklanmasy bar, ony kulak öwrenýärler. Şo döwrüm Kavkaz uruşy gidip ýöden. Kavkaz 1800 demäň başyndan 7-nji, 8-nji, 10-njy ýyllarda başlaýar Kavkaz uruşy 100 ýyl dowam edýär. Onuň ortaýadyň demesi etaty maksady şu ýyl deňizlere Hindistana çenli barmak da demesi. Büyük maksatları şu ýyňy deňizler, ýyl deňizlerde aýaklaryny ýuwjak. O nemeler var, hikayeler var da o atlaryny suwa ýakmalymyşyn. Ýagny ýyl deňizde ýuwmalymyşyn diýen ýaly. O näme giýýär? Yani Orta Aziýa, Kavkaz, Orta Aziýa, o watanam bolmaly, o Iranam bir kapdal bilen şeýdip geçip gitmeli. Gerek bolsa Iran bilen demetmeli. Ýöne Iran o döwürlerde ýa-ni kadymy bir uly döwlet ýalak demesi bar. Status bar, oňa göndemetip bilen ok. Şoň üçin öz nemesinde Irany kän ulanýar. Bize nemeden de terk etjekende de İran bilen ılalaşıp, aňlaşyp çekýärler de. 1820-nji ýyl, yani Türkmençay ya 28 men toşna datasyny bilemok. Tarihçi bolmansam, yani 1 ýyl, 2 ýyl, 5 ýyl ýalňyşyp bilen iýleşler bunu nemetmäň. Ben ýöne bir Türkmeniň öz tarihyny biraz bilmeli, düşünmeli derejesindäki düşünjem bar da tarih nemetinde. Şoňdan galýan görüş, pikir nemem, şondan känäl men tarihi düýüplü, tarihçi ökümünde öwrenip ýörenmem däl ýöne men tarih bilen gatty gyzyklanýan, gowurýan, tarihi bilmän bir sowatly adam bolmak, ýa-da bir düşünjeli adam bolmagym kyn, köküz agaç ýalyk zat bolýar da tarihi nemetmesen, dogry okap bilmesen diýen şeýlerek nemet bar. Şo döwürlerden gelýär. O Türkmeniň ähli däp desturlaryny, nemelerini bular bilýär. Bu maksat näme? Sen o ýyl deňizde aýagyny ýuwmak isleýän, onuň bilen bizim gememiz ýok. Bolun ýöne. Oňa sen Türkmenistany ýa-da Orta Aziýany, Kavkazy basıp alyp, soň ýuwmalylar. Bu bir ýanky kolonial bir uruş, ýanky tabin etmek. Özüne koloniýalary öğretmek, sömürmek, ulanmak, şonnalyk. Yani şo döwürleň nemelerini bizine temine bilen gürleşdik. Ýörüýte bir perdaç ederim käkdiýär şo orsun. Yani Orta Aziýa gelişinden şolaň hereketleri, tuğlary, nemeleri, tuğratlary, zatlary bar da bulan edip ýören nemelerin. Bu gönü neme? Yani onu gidläben bir onoklar, ya sömürmäle gelen demeler de o taýda halkada tuz hemçi diýär, ýa-da wanyuçy ya biraz owunly näme diýip ağzyndan gelenem diýär, bulan eşder ýalagym da özlerini alyp başlarym, şolar ýalyk. Hiwan biraz ýyrak alýarlar da. Çärçew, parap demeler bardyr şu taýda. Ondan gara ve kul gat dip deme. Derýän ýakalaryna gelenden eýem ýanky Anannikov diýen şolar ýalyk bir general bar. Annenkov. Annenkov. Şolar ýalyk. Vinzavod derim şu vinzavod kurýar. Ondan vinzavod binosyny ortaýda iýermeli ýa-da dünýä satýandyr belli de. O paýtaçylara paýta ýygdyryp, olar eýem, ýani sen gul olarym eýe.
Yani adamlar ýaly nemeler suratlar da atlar hemme de aýdyp tuda bular. Onuň demir ýol çekýärler. Demir ýol biz hiç üns beremdik ýokda. Demir ýol tabiatda uruna Türkmenistanyna 1 kilometre demir ýolum çekilenler ne şonu bilin ben gaty gowul ýa-ni. Demir ýollar hemme je ýa Kulobda wotlaň agdyna barýanlar, içine girýänler. Mari kulobda wodu demir ýol girýänler. Şo atlar çekilen demir ýol. Şäherje kulobda wodun içine de şeýle. Gön girýänler, da wodun içine girýänler. Onu eýdip beýt nemet görmellerler. Ta şo kulobda wodun içine de girýänler. Gön. Şo ýanky çygmany taşama üçin, sömürme üçin. Yani Türkmen gower botay bestirjek nämetjek dip deme. Bilen zat yok. Doğru düşünmeli. Tuvalet ulan mali öwretdik diýä bolan o tuvaletden ödüler üçin talan olaýmasalar o Türkmen üçin tuvalet ödüler ama yani tuvaletin nämedigini ullokan bilip barýan millet bolmalylar şo döwürlerde. Yani bulan demeti orsun taryhyna tere däýmeliler. 1861 ýalňyşmasam Kripasmoy prava dip neme var eken, şo ulçuluk nemeti olýarda. Şondan 1861'de çykýarlar. Şol aýaklary ýa walinkaly, nemeli, petekli tallatlaryny şol daýganlary uşa goýarlar. Şolun köpüsi bir aýagy dolokly, nemeli tallatlar o taýdan medeniýet ya başka niden gelsin? Niden olsun? O öldürün nämediğinden haberi yok. Yani soyma için o gücü var. O gücü yığınaptır. O biraz neme. Orta Aden halkları o döwürlerde yankı bir yara uyucunun yankı öndürüş, önümçülük yankı tenagat nemesine geçmedik. Tarım bilen, oğu bilen, yani oğuculuk bilen meşgul olup beren milletimiz vardı. Çöwde sattık. Ne sonra başı şeydip başlıyor. Halmurat, Göktopur şu arada demeni ne sen bahsettin Tanrıver dağını ben taşından tanıyan katı udoktu da der konuşurak yaşatıyordum. Şeyler hep mükemmel. O öyle de ben yıkmanam bolanlar o adın keneş diyen de kalkamdır. Birden bulduraktır. O niyeme ne Türkmen'de bir niyeme şu at niyeme tabiat Türkmen emretinde. Daşından görüp bolyanlar içinde ortadan görünen niyeme vardır. Bir yani kariyerist orta doğru yani boyun olan bir katlak vardır. O kariyeratına seyredip demedip görün. Onlara da hiçbir şikayetimiz dememiz yok. O özümüzden şolong bir kaptanından baryan bolmamız mümkün tebebi başka sistem yok. İstenem demesem şu sistem için işleyen. Yıkılır dip hiç kimin yatta tursa büyüşüne de yiyecek derler. Yönü yine de bir katlak vardı. Orsun propagandası täsir etmeyen bir gatlak var da Türkmenin içinde. O intelligentiyan içinde de var. O yazıcı dembe sahir olong içinde de var. Mülkantlığın içinde de var. Bunlar bir bilmedim şu orsun propagandası hüm diğerler deniyor täsir etmedik milletçi bir gatlak var da. Onlar birini köplenç yani hemmeti tanıya diýmek belki de doğru olmaz ýöne köpüsünü tanıyan o birek yankı tapýarlar, oturýarlar, gürleşýärler neme diýerler könüden gurrun edýärler de demedi. Şol milli nemeleri entek sönmedik diýene şeyler nemeler var. Tanrıver dağada şolong biri kakamam şolong biri bular bir birlerini tapýarlar.
Çok kadaganan bolsa tapýarlar, kadagan nälim bolsa o bular. Bu da kän, başga da kän. Bulun tani kän ýene-de bir kananyň eterleri barada gurrun meders kemine bilen. Ana Sultan Şaba o Türkmeniň tireleri barada. Şo atlarym gyzyklan gaty neme diýetdi. Ürjedip. Başka bir topor nemeler vardır. Yani bunlar ne orsun propagandası doğru demetmedik adamlar bunlar. Yani milli nemelerini yitirmedik. Yani, bunlar da yani devletin bunları bilyen olmalı. Son için bir ulu vadifelere nemelere kendi bir nemeden oklar yani yaşasın geçsin görsün iş bilen olup diyen yalak nemede uğrunda taklayandır. O adam hareketleri nemeleri hem becedem yani aynen aşağında yalak görüyen bolmolla şol adamlar bir da çıktı şular ne da buloro neme değil ya apolitişnrak görüyorlar da gönüm deyip bilen oklar apolitişnit bodun yönü iki adamın dasiyeti KKP'ye gitti. Şulok çağılan nemeti geçen okta. Şunlarla gaydayından bulur. O anırda yani orga değerler o nemeler buratlar bilýärler olur. Onu anırtını bilýärler. Bir ne yaş netlik çoğat. Bir anırımız bilýär diýelim bizim kakalamız atalamız ýalak bilemdi okta. O anırtı yan durun adamlar var da. Onun köp zadi gurrun berip bilen oklar. Bular birden bir yerde bol dilyar mal däl ýerde dilyarar diýip şolar ýalak neme diýerlerdi. O tebebi bu da yani güýç bilen, gan bilen alınan ýurt bili yani gana bulaballar ýön alan oklar. Bu gaty kän adamyň o günätine ganna galyp soňam bunu ayakta tutmak üçin, ikrar etdirmek üçin, şuňa inandyrmak üçin o bir gapdaly läl köp gapdaly gorkudur. O da gaty gadaply neme ýerlerde ýok edilip gidilen başgalar gaty kändir. O Sibirden nemeden çıkan adamlar vardır. Ýöne taryhyny öwrenýär diýip ýok edilen adamlar gaty kändir. Ila gorku da desan vardır Halmurat. Eşdiýänsiň sen. Awa. O bir epos. Şeýlem. Ödem gadymy epos. Şu gadagan Sovet demesinde. O şu eposi yani popülize edilýän yazga geçirýän, kitaba geçirýän, o şuň bilen gyzyklanýan desançylarym barda. Şunu aýdýan, onuň halka ýaýradýan adamlary Sibirden çıkardılar da köp. O profesorlar için. Bu destan ýeke Türkmenlere de ait derler. Azerbaycanlara da ait. Özbeklere de ait. Aňyrdan gelýän demede. Kökümüz bir bolan soň. Indi şo kökü birligi ortadan aýyrjak bolup edýärler de. Şonda ne Azerbaycanda da Bagirov diýen, yani ýalňyşmasam familiýa şo bolmaly, birinji sekreterleri bardy şol. Awa bolupdy. Ya savnar hodum, şonu atdylar. O şo bir tiýez bolýar, ýani türki döwletleriň diliniň nebesi barada. O ödem 37-40-njy ýyllar bolmaly. Gaty känim aňyrda da bolmaly. Uşdan soň şeýdip döwdiler de. O görüyorum gadagandy soň baş demetdiler. Men kakam şu görüwle eposini
O kitaba geçirip nemet göründen biri olmalı. Yani diplomlu işem çok öğrenli yapasın. Başağım kän gol yazmaları vardı katı kän. Näme yazıp näme oýuny bilem yok. O 2-3 sanlyk da var. Durşuluk kağıt. Onu şu 20-nji noýabrda o biziň türkmen tallatçyklarymyz o ýa KGB-mi, prokuraturaňmy bilmedim kimiň o demesinde o howlyň orta arasynda çykaryp o ýakdyrlar. O suraty adam var, ýa-ni APN diýip bir neme var. Associated Press diýip. Awa O şoň korrespondenti. O biziň ikinji nememde men gyýjagadyma suratyny alýa. Maral o demek. No şolar gazetde da çıkardılar. Yani şöyle Associated Press'in nemelerinde de var. Yani çok internetten tapmadım demesin. Çok kitap yakışlarını 20 noýabrda. Hem suratları vardı gıydım alan nemelerini. Bizim çağalara hem bir kişinin ecemi adam öyden çıkarıyorlar. Onun içine düşük hali dağıtları olur. Yani prokuraturan işgərler paylaşıyorlar. Evet. Günde yılan dağıtlarını. Talançılık yalaktı. Şolar yalak bizim tarihimiz katı ağacıdır. Bu orsu bizim süýmäle kendi bahanamız yoktur, düýünler yoktur. Ataň öldüren neme ýa çokunup görmedi bir elbet atmakan ýa şu at görüp gören görgünlüğünden şok bir nemesi bolmagy mümkin. O dünýede gördü yatanlaram näletliýem kendini demämdi. Bu ölen adamyň, öldürülen adamyň wagşyçylygyň sany demesi ýok halbyrat. Onu bilmeýänimiz bilen o bolmadygyny anladan o. Ya biz onu yani dile almamızda da bolmady diýip geçip bolanokda. Bizim maşgalamyzda bunu dolu ýaşan bolmaly. Yani biz ýaşamadyk biz 50-nji ýyl bolupda. Ýöne bizim atamız o da Göktepe urşundan çok doglan bolmaly. Doglanan bolsa demesi ýöne atamyzyň atasy Göktepeli. O Göktepe'den çykyp gaýdyp şu Türkmenistanyň düdlü künjegine küllekmedik yerleri yok da. Özüm şu Sovet nemesine hiç yani bilmedim näme üçin onu kendir boyun bolotlary gelmeýändir şoň üçin gumuň içinde elimde. Ya da gumuň gırasyna baranda haýsa o bolsa şo taýda yerleýän ekenler. Biziň ýöne hakamyzyň biziň dogran yerlerimiziň nemelerini geografiýadan alady Türkmenistanyň ähli içi bolýardy. Ýöne o tebäplerini bilemzok bolmasa Göktepe'de doglan bir başgalaň Targanatada ýaşap görmesini. O tejen okey, tejen neme kakymdaky tejende dogulupdyr da. Ýöne tejende doglan bolsaň tejende ýaşamaly alak da olun Darganatadan çykýarlar. Darganatadan Kuşkudan çykýarlar. Ýöne yani Kommunistik partiýa iýeren adamlar däl ol. Yani partiýaň nämedigini bilen oklar. Ben nemem Halmurat sen soru berseň men neme deýin? Tarihi bir yani torap durrun etsek gowum kan diýenden ben o hakykatdan hem şeýle şol sapara Türkmeniň bir sözi bar da haýwan isgaşa insan soraşa diýdi. Şoň üçin soraşyp magadyny anygyny ýetmesek bize goýulyp gidilen mirasy taryhy bir hiç birimiz bilemez. Yani sen ýa-ni mysal getirip otyp ana şu başagan 3-4 sanlygy
Bir bak onun içinde nähili taryhy materiallar bar, näme pikirler bar. Hemmesi gana asmana ýalyn bolup sowruldy. Özüm türkmen oglançyklar ýakdylar. Hemmesi özlerim ağaç görürler, ejem çolara çörek berýärdi. Näme? Bular ağaçdyr diýip Ne sol türkmen bolşumyzyň şeýleri hakda onsoň sen ýaňy atlap geçdiňde sol ýanky Orsiýet imperiýasyna krepasnoy pravo diýip hukuk bardy. Pravo diýmek hukuk, krepasnoy diýmek şu türkmençe öwürse gul saklamak hukugy. Olar Orsiýetde şu döwür dolanyrjy gatlyk bar da padşa bar, oň aşakyanyň knyazlary bar. Onuň aşakyanyda pameşikler bar, yerler şolara degişli bolupdy. Knyaz bilen pameşik. Şolaň üstü bilen padşa saldyp ýygnaýa gaznasynda olur ya, şular ýaly hereket edýän sistemi bolar. Bir şol ýanky krepasnoy pravo diýýäni näme? Bir pameşiň elinde halkymyza düşünüp berýär, separatyn onu bilýän. Şol bir pameşik diýip aýdýlar, mülkdara şu ülkede bilen etrawyň başlygy, şol hakyky şol pameşik. Şoň etrawynaky bolasyndan adamlar şoň guly we gyrnagy. Olarda pasportum ýok, olarda hiç adam ýok. Olar bir ýerden beýlek ýere göçmem bilen aklar, men başga iş etjek diýip aýdybam bilen aklar, ellerine dürre, onu urup ýenjip öldürmem diýip goýberýärler. Öz başyna olar maşgala da gurup bilen aklar, äre de çykyp bilen aklar, ýa-da öýlenmem bilen aklar. Dolu gulçuluk. Bir baýyň eline dogulýan, şoň eline de ölýän. Ýok, ol baý garyp düşse şol mülküni, şu içindäki şol gullar bilen ýa krepasnoylar bilen bilelikde satýar. Dokumentlerini ýüzlenäýmel bar. Hemmesi ýazylydy olaň taryhyny. Plan pamerçiň plança gektar ýeri bar, plança jarlysy bar diýip adam sanyna diýerler. Şoňa degdi. Ol adam diýip maýdanatlar. Galov diýerler adama. Onda krepasnoy duşu diýer. Olary люди diýip maýdanatlar. Şol 61-nji ýylda sen dogry bellep geçdiňde şol mejbur halyp padşa ýatyrmaly bolýar. Şol guly ýeşilik durmuşyň sebäp adamlar ýerli ýerden gowgalaňy galyp başla imperiýany saklamak üçin şol ýatyrýarlar onu. Ýatyrana indi bekar galy da bu adamlar eýesiz galy näme etmen. Gullaň eline ýarag ber. Uğratdylar Buhara tarapy, Hiwa tarapy, soň Kaspy tarapyna getirdiler. Sen dogry aýtdyň. Aýagy çok goýulýar şolar hemmesi. Hoýly ýaçarykly. Aharpyndan şermenni onun gözüni açyp göreni, üstünde duran pameşiň gamçysy. Şo nira gitdiýse şonu edip berdi. Şeýdip bular onu ýanky basyp aljalyk işini başladylar da daş töwer Kavkazdy uruşun bolup gelen sen aýdyp geçdim öýüň näçe ýüz ýyllar. Şoň esasyny biz Orsiýetde bir ölümi bilimi türkmeniň güýçli millet mükadde. Ýok, ol dälik diýbinden. Bize şol Sovet zamanına berilen şol tarihi düşünjeli düýbinden ýalňyş eken. Ýurdun daşyna çykyp dünýäň dörli bibliotekalaryndaky kitaplary, tarihi kitaplary okap görýän haýran galýan para. Bar, o zatlar ýazarlar bar elbetde. Ýöne şol türkmeniň köpçüligine ýetirilen tarih ýok. Şonuň üçin şol mejlisde bir şu gurrumy goýadyk, başyny elbetde dowamy bar. Ýöne şonuň gyzgynlygy bilen düýün ekrana çykdy, halkymyz görýändir. Näme üçin çykarly diýilen mesele soragy, şular ýaly jogabymyz bar, hökmen dowam etmekçi sebäp taryhymyzy bilmedik, halkyň gelejegi ýok. Hakykatdan hem şeýle. Şonuň üçin ilk başdan taryhymyzy öwreneli, kim dost, kim düşman göz ýetireli, soňra ädim aňyryp gitsek, inneki gelejekki nesilleriň hatyratyny hem de şol Rus imperiýasynyň elinden wepat bolan ýüzlerçe müň vatandaşlarımızın ýakty ýadygarlygyna hormat goýdygymyz bu. Onu aýdaýyn bu temada. Indi ýene bir tema bar. Bir näme şu bu taýyn jemlän ortaň ýanky näme oşoýun pasport meselesine geldi. O prawada şol pasporty ýok, nämesi ýok diýip de. Ene Türkmenistanda o ýerlerde ýaşaýan adamlar daýhan demeler. 60-njy ýyllara çenli, hatda 70-njy ýyllara çenli pasportlary ýokdy, berilen okdy, göçüp bilen okdylar. Olar gul demesinde çok krepasnoy prawan demesinde 1960-njy ýyllarda jurnalak kalmyr.
Bilýän tapara men 69-njy ýyly agamyň ýanyna daşawda uçdum da Aşgabatdan. Şonu daşawly pasajyryň elinden lukan adamlar. O menki al 9 kağıdy bar eken pasporty ýok bolan elinde. Şonçy 9 kağıdy bilen SSR çykyp bolan atdy. Şondan ýurdun içine gatnalaýmady. Pasportlar ýok eken şo ben 69-njy ýylyň gurrunly diýen bir daşawy tarapyn. O bedel toşna ýylını nemeden ok bolan ýöne şu 60'dan 70'e aralarında ýokdugyny bilýän men. Dogry. Tapara bu zatlary ýuwaş-ýuwaş jemgyýete halkymyza sen sözüň bilen aýtsa günneme ýa günneligi çykaryp durmaly. O günnelik täzelige ýa habara ýa näşür ýaly söhbetdeşlige. Oy bilmedikler bilsin. Ana internet dolu maglumatlar. Köp taraply seredern isen hayran malum sangry ýalkadyň ýene myrgazak şol ýokdum tanyşlygymyz ýok bolsa mirasym atly şol internet sayt ene çykaryp goýup başlatdyr da şu dörlü pikirleri. O ýokdum hökümetiň başçylary bar bol o taýda ýöne bile gereken bar ekenine şular ýa taňda berdagan çykyşyny gaty syny motordy dogry ýalypdyr köp zady. Soňky goşgusy Halmırat Türkmen bir ýa-ni talanty bilgisiz neme de däldir, milletem däldir. Türkmeniň dehinlidir. O hem zady badyr ýerbi ýöne bir gaýrat diýilen bir zat bar da. Şu bir adly edýän bolmagy mümkin. Şol yani birine gedek gelende şu arka durmadan bolsa demetmelen bolsa şu beýleki milletleri ýalak ya gözüni odalypdyr ya ýene bir şoň 15 bir bahanalarym badyr elbetde bolýan ýöne bahana bolanda da o näme düşman sen ýeriň aljak bolsa men senden gorkdum mine al toprağımı diýip bilmerdiň. Bir yerlerde durmaly ýerinde durmaly. Bolýada gorkýanym bolsa, gadaplan bolsa düşman. Şo nemede ýa-ni şo zat ýok, şonu terbiýelap bilipdir ne şu Sowet demedi. Şo gorkuýny netil o netille geçip şu biziň netilden bize de gelipdir. Soňky netillere de geçiripdirler. Yani bulon ideologik işinin büyük sebepleri, nemeleri, maksatları ne şol. Seni korku bilen ya da başka bir neme bilen boyun etmekte doğru. Sen boş diyenler de yok sen olmasan ben yaşap bilem yok deyip bir oraya da gittiler de. Doğru. Onu tapara yine iki tane meselemiz var şu. Şu hukukuna değişti mesele. Yani ben o kaptan Cem'ine aytıp verdim yurttaşlarımıza. Görün bilen okan zatlarımı en şu tayda sen bilen çok bolýan söhbetdeşligim var. Sen iktisadiyetçi bolsaň tapara sana değişti mesele şu malkadır. Bozgucuk bolýan mesele. Aýyň onun okkudyna bu ne Ortiýadyň Premier Minister Mihail Mishustin ýanyna 400'den gowrak adam alyp gelipdir. 400'den gowrak diýmegin pesenden 2 samolyot bolýar. Birinciden näme üçin şunça mukdarda adam geldi? İkinciden näme üçin 2 günlük näme bilen geldiler? Üçüncüden şu ozal anons ýa bellerşe edilmedi de öňden taýýarlygymyz bar diýip ne aýyň 11 aý diýerler da. Ýanwarym. Bular ýaly şoluşluk ýa-da gelişlik 400 adam kabul etjek bolsa bu taýýarlygy pesenden ýarym ýyl bir ýyl öňünden taýýarlanmaly. Garajak meseleler gözükmedi. Inni geldiler, onun okuna geleni hiç kim görkezmediler. Näçe adam geldi? Haýsy samolyotda diňe şo köşkünäkin görkezdiler. 20 sene şo taýda da onu golay durluk deme şertnama gol çektirdiler, ýa çekişdiler. Tamam. Bu ýöne görkezilmeýän şertnamalara marda tutýa taxlan ýeňsesinde edilýän bu lalaşyklar. Bu näme alamaty? Nähil beýle bolýar. Türkmeni talap gören bu. Hemme şu hatta ýeme bar o haýwa tatyp gören Erdogan bilen Aliýew gelende Krasnovodskda duş olur. Bizene Kaspiň aşagynyň ýa şol Turwan geçirjek diýen ertesi gün bar boň ýumrugyny çenep
bir metr turwanam geçermersiňiz haýwa tatyp oturanma ýa-da Astrahan gubernatory Orsiýady. Oşolamy ine iň hormatly myhmarlaryň biri gol çekişýär Türkmen tarapy bilen. Ýa-da şol Krasnodar portundan Astrahana gitmeler Türkmen ähli baýly. Odanam gidip oturýar ýöne ýene bir wagt näçe 10 ýyllyklar üçin şertnama baglaşýar. Sebäp ýa-da Gurban bolu bilen onu maýdaýyn saňa da ýatladyň tapara oglunyň çykaran bir hokkasy bar. Türkmenistan 2022-nji 2052-nji ýyllar aralygyny planlaşdyrypdyr. Temel ykdysadyýety. 30 ýyl. 30 ýyla ýykyp geldiler. Ýene de 30 ýyl galandan ýykjaklar. Şoňa da plan edipdirler. Ýöne näme ol plan? O plany gören adam ýok aslynda. Ve sonra da başka da edilen zatlar var. Endi şu ykdysady tarapyny aýdyp bersek, bizene şol aýdyp diýorsa dürli yerden, dürli wagtda islenip hemme de efirde şol Türkmenistanyň garaşsyz we öz yktyýarly dälligi, bir tarap dälligi, onuň hojaýyny kimdigini açyp görkezip otursa ýene de bir suwutnama seni açyk, orta açykdyr. Endi sen şu ýerde ykdysadyýet çok bunu para aýdyp bersen, bu näme alamaty? Bu halkymyz görsün, bilsin, düşünsin, niýet bilen sana şu soraw berýär. Halmurad ağa bärde ykdysadyýetyňa iýsem ýok. Onu aýdaýyn men. Sinçe adam bolup tiýinlap neme diýsen, tiýinlap aýdyp bereň nemesini. Ine ýadyňda düşýän bolsa, Özbegistanna gaz ketilendir. Böyle allacı soğuk boran günlerinden ketilendir. Kıtaya ketilendir ya goşadylandyr ya peteldilendir yani nemesini, gaz bermesini. Bunun sebäplerini men çalarak ýaňytdym. Ondan öň Orsiýet, Gadarstan, Özbegistan, Orsiýet üçüncü bir ýaňy bir ortak ýaňy gaz demesini gol çekdirjek bollarda Özbegistana siýasy neme birleşik üçlü neme Özbegistan ýok diýdi. Biz gazy kimden alsam gönümen aljak diýdi. Özbegistan gazy Türkmenistandan alýar. Ondan soğuk geldi Özbegistan'a kestiler gazy. Dememiz yani parafinalli nämetdi, gidrantlar eýle boldy, beýle boldy. Teknik bahana ýöne o bahana ýani ortaýadyň ýamaly bar da 50 gradus. O gada kypdy da. Hiç tat bolanok. Neme üýşüp bilýär ýani parafin. O teknik çözümü bar. Soğuk bolanda nämetmeli, öňünde nämetmeli, soňunda nämetmeli. Bular hem beceri ýani spesialitler bar. O zatlary atyp gowy bilýärler. Yani bundan soğuk bolmadym. Gada kypdy da. Bu demeti ýani Özbegistana Türkmenistanyň üstü bilen baş demetmeliler. Bunun hem ne siyasi oýunlar, ne ykdysadyýety değişilmi ýa-da wayen strategiýa değişilmi ýa-da global strategiýa değişilmi onu demetmeli. Bu ykdysadyýet ne güç nemeti Kytaýa da şonalak, sebäbi Kytaýam ortaýada o käbir zatlar berjek gelýär, ýara berjek gelýär. Edek parçaları var, neme zapçatları var, şonu tatamok diye. Sebäbi Ýewropany ýitirenden ortaýa ýitireni Kytaý üçin kän bäfitler. Olaram bilen şu Türkmenistanyň üstü bilen o Türkmenistana gazyň ýapdysa bu ýapýar. Bu bir gurjak bolar. O Türkmenistan garaşsyz näme diýip o näme görsüň onu silip 1980-nji ýylyň bäri garaşly bolan ýeriň ýok. Onu bir ýeriňde ýazyň berilen o siyasi propagandalary nemeleri dinleseňiz dinläň bolun ýöne. O siziň kelläňiz diňe telpek getip görmeli neme däldir. Onu işletmeli. Mortuňyz o aranyň namysyň üçin gaýraty da galmaly bolsuňyz. O gaýratymyz ýok diýip o gras üýşüp oturmak
O gayratlı bolsaň bolmaly ýa-da bir gayratdyň o setli o beýan etmeli bolýanda. Ya bolmasa da ýagdaýyňyz ne? Şu wagt Türkmenistany halkyny 60-70% o götüne deputasyna çykdylar. Ursuz ýararsız. O iýne de alan oklar. Olaň sen menkem dälliýe-de pasport bermese menki dälliýdim bolýar. O pasportyň soragy bitdimi? O seň watandaşlyk ýa nemelik. Nemäň bitýär, sen hiç kim o menim sana jogap gelen dälliýe-de. Indi çoň ýerine Türkmenistana ýa-ni sene 400 sana geldi diýende. Bu ýoň aýagydyr şoň. Ýa-ni bu taýinli ýoňdan görüp beren bolmaly. Indi şo taýyk bilmedim 50.000 mi 100.000 mi uruşdan invalid bolup gelen ýa-da bular türemçiklere mallarda bur topar. 60-70.000 türmeden neme mobilizawa etdiler de. Ana şolary 6 ay uruşup durup onuň sen adat diýerler de. Onuň şolary yaralylary nemeleri Türkmenistanyň ne boş ateller ken jaýlar ken nemeleri ken ne ilat ýadynam şoň üçin etdiler de. Olar adam tanry ödlenlerdir, boş jaý ödlendir. Hakyky saparyn. O men bunu yakalarından tuttum değil, boljak dady. O şu zatlar bolsa hiç gen görmän, ne gözüňi oňda şu taýynlyklar görüp görendir. Ne şu taýyk 50.000 yaraly gelse 50.000 başgaladan bada. Orta şoň 4'e köpeldirsin. O bular ýalak geri gaýtjak bolanna garry pensionerlerini sen alıp gaýdýarlar da. Ana sana 200.000, 300.000. Ödem orsun bir yani bilgili, akıllı nemetsel. Atınlısı. Zbrot. Yani o adam öldüren mi, adam zorlan mi, bank yaran mi, vakşı mi, değil mi, o da atları. Yani ve türmeden demeden kriminal demeler. Ne şolary ne şu gelir. Olur gelmez üçün yok ýadyňyz düşýärmi? İçeri işler ministrleri bol çekýärler. Awa hakykyny. Ha? Awa ne? Üstünden geldiğin üstaydı sapara. O sonra näme diýär? Din jalmada gelmeli bol çekýärler de içeri işler ministrleri bilen. Bu gödöňde tutup görüň. Türme kime değişliğine türmeler. Awa içeri işler ministrleri. Yani. Ne diyeme bu da atlar yani Türkmenistan arkamızda dağ var diýäňiz bolun dağıňyz o sizinki däw bolmaly. O hanymyz var, sultanymyz var, padşahymyz var, terdarymyz var diýen bolup badyr bolun o terdar sizinki däldir. O terdar beýlekiň demekdir. O terdaryň üstünde ýene bir arka dağı var da. Ne Putin şuloň hemme arka dağı bolmaly. O oyun şeyle oynanır ya. Ne böyle men kıynandıran zat meni kat kıynandırdı ne Özbekistan'ı ne dostluklu bir doğrunumuz Özbekistan'ı. Şimdi Orsun baskısı bilen şolara gaz kesip şoları Ors bilen şu atını gol çekiştiler de mecbur ettiler Gazprom bilen gol çekmeni. O diýmek elini gaňry edilýär de. O ödem Türkmenistan'ın puşluğu ile edilýär de. O bunu özbek doğrunumuz bunu başlar mı? O yani özüňiziň eden zadyňyz o bir bolýany iýdiňizde bunu goýup diýäňiz Türkmeniň adyna ne diýäňiz? Bunu özbek doğrunumuz adyna çykarmýar bu götberençik. Ady bilen aýtmaly bolan şonalak bolýar da. Puş diýär. Äme diýdim. O sen yankı orta boyun olur yala etiydi. Ne yankı ödüm bir kaybından Türk birligi deyip gatnap gördüm ödüm.
O doğanın diýip nimet. Ötedin yüzüňiz gözüňiz ýokmy? Bir beýle bir gaýrat, bir namuslyk bolarmy 200? O yani Özbekistanda Samarkandda duşup berdiler bu joklar. O doğanım diýip elinden orden aldy. Edip görün adamdan da. Göz örtülü bir nimet benim yok, görmeyenim yok. Ya bu tay şeyle son yeni de bir daha deştim Halmurat, onu sen detallırak aydıp verip bilersin. Bu yani özünü el devirmesiz näme etmeli diýilen demeler kanun kabul ettir diýer. Ha yok, men takmen meclisine yetem ama kadir aytıp şu üçüncü meselem şu. Ben bir sual ayın Halmurat sen Pardon. Hemen berber näme illeşlenmeden men häzir gelýän. Bolya. Yeme hormatly ýurtdaşlar, ne dinläp oturdyňyz da bolýan zatlary. Seredin hakykatdan Özbegistan we özbekler bizim kadymdan gelýän hem goňşymyz, hem ganymyz, hem dinimiz, hem dilimiz hemmejikler gatnaşyp ene bir du çörekli ogul öýürüp hiç çykaryp beren milletimiz. Şuňa kömek etmän sen kime kömek etçi? Ol men öz ýeme çykşynda aýdyp berdim bolýan ştaýdym sapara bilen gaýtalamaly bolýan. 2 ay mundan ozul baryp o bilen gujoklaşyp näme edip Merdiýew bilen inni gaz aktyryp başlady, orsiýet şunu aktyrmarsyn diýdi, o şowun kesdi. Inni orsiýet öz gazyny gymmat bahadan alyp Özbegistany, Gazakstanyň, Aňryk, Bärik, Kyrgyzstanyň gerek bolsa Hytaýa çykaryp satdy. Türkmen oturmaly ýerinden suwuny aktyryp. O nähil beýle bolýar. Ýene de bir aýtmaly zat bar. Özbegistany şunkun agyr ýagdaýda sowukda kömek etmeýän adam öz halkyna da sereden agar. Ol tersine hanlaşmagan o warsany urady boty. Ene ýa-ni sowuk gelipdir, buz gelipdir, o näme howasy gaty sowuk, bulara ene biz humanitar kömek etmeli. Urady boty hana öz eme o warsany. Näme çärjegde ýamana amder ýa doňupdur. Das töwrüne kim millet ýakara odun tapana. Heywan bağışlan o şey diýmeli bolýar. Sen näme ýok halkyna sereten? Halmurat Stayda men bağışly näme bir zat goşmak isleýän gaçmakan şu meselelerin üstüne geçmäkä. Yani o wansany Türkmenistanyň inisiativasy bilen berilen ok. O ors ber diýär şu taýy. O men nämämiň aslyndaky näme diýär. O çok kömek etdi diýär. Bu çok şine diýär. Näme sagyryp ýa näme eden ok. Hakyky saparagy. Sebäp Taliban bilen Moskwa ene diňe şol diplomatik gatnaşyklar diňe şol Taliban diňe Moskwa bilen görnäpdi. Dünýäde Talibany şunkun kabul edýän döwlet ýok. Ya şonu ikrar eden döwlet ýok. Diňe orsiýet. Demek sen aýdýanyň gaty dogry bolup çykýar. Doğru. Yani bulun radyoetka tülýände. Türkmenistanyň nemesi var. Bazarbay. O. Şu taýdak Türkmeniň nemesi orsun KGB'siň bir filiali. O başka ýurtdaşynaky şu Türkmenistanyň işganalary bar. Şoň içindäki işleýän ýani ýa arty KGB'ň işgärleri de şolong hemmesi ýani orsiýetin KGB'siň filiali alak näme diýen. Prikritesi, ýa krişesi diýilýär-de. Krişesi Türkmenistanyň ilçihanasy. Ýani olaň edýän işleri näme berilse o informatda çöplemelen bolsa çöplýärler, näme diýerler. Sorawam sapara. O şu gelen ortlary täze Türkmenistanyny çykaryp bolurmy diýerler, ne Halmurat da. Oho. Ol atan zat ýurda warsa edilýär. 5 minutda çykarar olur. Düptey kary bilen. Ýöne ýurda ýetmek gerek ilki başda. Ondan soň bir zat bar da şu taýda men ýa sapara pikirini dowam edey. Şu din janma geljek Orsiýet tarapyny türmelerden çykarylyp uruşa Ukrainaň garşysyna uruşan adamlar var. Olar jenaýet eder. Petenden 10 ýyl, 15 ýyl, 20 ýyl, 23 ýyl berilenen bar da için. Indi şular
O taýda 6 ay uruşup gan görüp bir gün adamlar gyryp gelerler. Türkmenistany näme rahat ýaşajakmy onu? Ýok. Diýmek şu Türkmen halkynyň üstünden şular ne musallat bolup geljek. Bir ýagdaýym bar. Atstoy diýilýär. Hı? Hı? Owa. Ýok, man olar çykarlar. O barada gurrunam ýok. Bize ýöne diňe ýurda ýetmek bar. Onsoň olar diňe çykarylmalylar. Olar bilen gapdalyny ene ilk başda o Türkmenistanyň baş prokurory geçirmeli derine o işlerini kim bilen nähil galynym soň ene elin sırtyna danyp ene halkara gaga suwduny uratmaly bar ol. Olan hiç Putin'den Lukashenko'dan enayi zady ýok atalow. Gitmeli bar ol. Kanun boýunça gitmeli bar. Eger elimizde diýeri düşdi. Ýok, bize ýetirmän halk olan damagyň tersine çalsa, olan halkyň öz haky. Ya konstitusiýa işlemeýän döwletde ähli hak hukuky elinden alan milletin gozgalyna galmak haky bardyr diýip Birleşen Milletler Guramasynyň kabul eden insan hukuklary kabul eden jarnamasynyň preambulasyna ýazylyr. Mene ýam ýüz göze gaýtalap aýdyp oty. Indi halkyň eli açyldy. Nädip şol hökümetden dünýä jenaýat topardan diýýän bolsaňyz, nädip şol tahtdan düşürýän bolsaňyz, haýsy metod ullanýan bolsaňyz, dol hakly watandaş. Kanun işlemek. Kanun ýok Türkmenistan. Kanuny gurama da ýok, edara da ýok, ministrligem ýok, prezidentim ýok, beýleksem ýok. Ene şeýle. Şu mesele boýunça goşşakladyň barmy sapara bolmasa üçünji ölçek. Yani kanun ýok diýdiň, olun kanun ýoklugynyň ýeke bir sebäbi bar. Onu hemme bilen soň aýdýanda, başga sebäpleri gatken, oňa demetip durmaly. Ine gorku bar ýerde. Kanun ýok diýilýär. O kanun näme üçin bar? Şu adamdan gorkmazlygy üçin, rahat, adat ýaşamasy üçin kanun bar. Türkmenistanda sizin gorkulýanlygyňyz o hiç kime gizli zat däl. Hemme gorkýar. O ýani ekrana çykyp bilen gorkýar. O gorku bar bolsa, şu taýda kanun ýokdur. Siz bu kanuny näde bar edýäňiz? Kanun erwe işliýär. Bu kanuny bozdy. Bunu beýtdi, o taýda ogruluk etdi diýip siz ýok kanuny bar edýäňiz. Yani gorku bar bolsa bir döwletde taýda kanun bolmasy mümkin näme? O gorkuýnam kim salýar? Şo kanuny goramaly, gorayan adamlar salýar. Başga hiç kim salýar? O şu wagt gorkuňyzda kimden gorkýan? Kıbadan, milisiýadan gorkýan, prokurordan gorkýan. Şeýlem. Kanun bar ýerde gorkulýar. Ne şu ýerde de kanun barda. Hey birini gorkulyp bolýan bir adam. Evet, kanun bar, gorkulyp bolan. Ýöne çala gorkudoňda ardetdeler seni süýde berýärler. Hut diýerler. O. Kesin gataltdy. Owa, elle girmek gerekler. Gaty ses bilen gurulýaşdyň. Ýa-ni işin polisi ýa-da suwtdy. O. Ne yani Türkmenistanda gorky bar, şoň üçin kanun ýok. Onu erwe işliýär. Bu bozupdyr, bu nemedipdir diýmek bolmaýar. Ýalgyşdyr. Kanun ýok. Ýa-da kanun işleri ýala etmeli. Indi şu kanun ýokdugyny bilýän adamlar bar da. Bilýän gatlak bar. Bu gatlak ne prokuraturadyr, o adalet ministrligidir, KGB'dir, o milisiýadyr, o ýene de şoňa meňzeş edaralardyr. Kanunyň ýokdugyny, bolup bilmeýänligini, bilmesiň mümkin nälerini iň ilki bilmeli, ine döwlet institutlary bardyr. Ýöretme kanuny ýöretmeli, o kanuny seretmeli, kanuny jöretmeli guruluşlar bardyr, döwlet institutlary bardyr. Bunu prezident bilen garşdyrmak her kim öz işine jogap berýändir. Goýunam öz aýandan atylýandyr. Ana şoň üçin döwlet institutlaryna işleyen adamlar hemmejesi ya geçsen ya deme bilen bu näkerddirler. Bunu kelle telpekli yani halk maslahaty ya şoňa meňdeş meclis diýilen guramalar bardyr. Ana olaram şu atlan emetin jogapkar demeleridir. O bunu yok
men o taýda işlemedim, nemetmedim diýilen zat ýören okda. Üstünden geldim şu malinde üçüncü meselemiz vardı bile garatmadı. Men ol bilenimden ona kırma edip verdim şu bolyan zatlı vardı ya cenayet vardı. Yine para sonra o 2002 ýylda el ayağını tapırdadıp şular daşla öldürmeliyen zarlı akıllı var 2004 ýylda. Yine şonu täzeden dikkatli gurban. Yatan mansanak gördüm. Birinci sekil hatarda oturan adam var. Her hatarda 80 tane yine ak sakallı götü pampertli yine qarra urtular yönaptır. Orada 560 tane adam. Yine şorusu yine yankı diktaturan fasadı ya oğurlu. Elmeden son kalkan edip tutkenler de qarraları Niyaz döwründe de Ennemin döwründe. Dilsiz ağızsız otu bilemek olur. Tramadol urupturlar ya teriyek beripdirler. Diri däl ýaly her çapy otyly turup çapmar ýerine signal boýunça boldy. Ödem ýeme gaty alyy salşýar, ben salpýarlar. Halmurat men Awa, awa. şoňa gördüm. Bir ay ýarym aýtyrlar oku. Öňünden şular o armağa gidende eme Persiýa saň 30-40 güllap kowalýarlar adamyň adyny öwret. Şularam şular ýalet öwredýän bolmaly. Indi bärde men aýtjak bolýan zadym, para teretin bolýan zatlary ene o taýda bir topar kanun kabul edýärler-de. Ene el degirmezlik barada. Enne Gurbanguly üýedini halktan goramak üçin üýedi barada maňa el degirmek bolanok ogluma da tokunma da diýen ýaly ene kanun kabul etdirýär. O taýda. Vay anasını. Ana ene edýän zady. Ondan soňra ýene de bir ştaýda manipulasiýa edilen kabul edilen karar var. Eger birden Türkmenistanyň prezidenti ölse ya işe yarawsyz bolsa ya çetleştirilse oň ornuny Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy elýär. Olan Gurbanguly bolýar. Eger oğluna bir zat bolsa. Eger atasy ölse ya bir zat bolsa. Halk maslahatynyň başlygynyň wezipesini ine oň ogly bir ýa Serdar berjaý etmeli. Boldy. Ine bulanky maşgala potrady, saparagy. Hiç bir kanun yok, zaten yok. Dünyada birinki ýaly şular ýa guruluşly döwlet badyr diýseler men ýok diýjekdi. Hatda şol Demirgazy Karaýada da bir düzgün tertip bardy. Atadan ogla geçýän rewolýony atalogul ikisi oturup döwleti deň paýlaşanapdy. Babaraplar bilen oýnatmagyň. Halmurat bilen ne tapýan zatlaryny seret. Babarap. Gatygen alır ýa-da para. Bärde neme bar? Halmurat değişme bir ýana bolýan. O özüni neme alypdyr. Emniyete diýeli. Ellegirmezlik nemetine kanun çykarypdyr. Indi okey, o kanun bir ýerine ýetirmeliler. Daş dogurun näki nemeler bolmaly. Indi birden bir zat bolsa, ne buňa kanun bar da, Berdi Muhammedow maşgalatyna. Onu gorajaklary, olary haýdy kanun goraýar. Onu ýa döwlet institutlarynyň adyny agdadyk da. Olary gorajak adam barmy? Ya kanun. Olary kim gorajak? Ne bulara ne birden şo kanuna okey diýdiler, işlet diýerler. Olara öýlerini gutordylar. Yani beýleki döwlet institutlarynyň ýa sapak çalyp oturan ýarşylar bar, o mejlisi bar, bu prokuror bar, KGB'si bar, armysy bar, beýleki bar, bada bar. Olary haýsy kanun gorajak ellegirmezlik demek. Mesele şo taýda illeşler dedem biraz yani sapak çalyp öýrenen bolsaňyz o käte ýygyňyza da seredin. Iň bolmanda itlak yani item sırtyndan çykmajak demäni dünkü ýuwdanok deňäp görýär-de ilkulak ya ýuwdamda çykjakmy diýär-de. O sizem bir yani ertiriň nemesini biraz düşünjek bolun. Ertir näme boljak? O sizin adyňyz, o size hiç zat edilmände de yani adyňyz, familiýaňyz, o kimdiňiz, o demeden ýitip gitjek zat däl.
Ne sonra adamlar çağlarına kendi bu 4-5 nesil cevap vermeliler. Milletin içinde avreler bolmalılar. Ama Türkmen ni yani korkyanam bolsa, o gayrati yoğum bolsa, gayrati kalmadığım bolsa, şimdi bir zatları yani fikir etmeler. Bu soňky neme? Yani öňkü halka çekdireningizden gatyken ahem ağır bu. Doğru sapara. Ola pikir ediýär, o ay öňküler ýaly bide geçer diýip, ýok o geçmez. Inni halk öz hak hukugyny basgylanynyny inni göz ýetirip başlapda çykylgany özdiýär. Esasy zat halk çykylygy özdiýär şumal sapara. Çykylganyny tapar. Bir söz bilen düşünmeýän bolsa, ol heýwanlar bagyşlan bol ýumruk bilen düşünürmeli. Ol halk hem şoňa taýýarlanmaly. Yok çıkalga deme biz çıkalganı bilýär hem o demedim gör dönüp halkda ya isle bolmaly. Biz şundan çıkacak diyen isle bolan uny erteti şular yok. Biz onu enýäm edilmeliligini bilýär, soň nähile gurulmalygyny bilýär, bu zatlaryň hemme jem taýynyny görüp dörtdi. Ödem bular hawat etjek bolýar, o hawat hem bolmaz. Oňa da Yok. guruluşlaryny, döwlet institutlaryny gurup ketip barýar. Bu haçan bolar? Bu bilgi tarapdan ya da tecrübe tarapdan bu dağıtılan hemmece bolan halkın islegi. O siz isleyen bununuz o biz o özgürlüğü, perdeliği o isleyet diyen bununuz o bu dağıtılan hemmece amalaş yani. Doğru sapar. Hemen şeyle kalmıra da Yok, atı doğru belirlediniz. Bolmalsam şol. Esasy zat aýdyp gelýär. Bir taýýar. Saýlawlary geçirmägedi, täze Türkmenistany gurmagedy, yerli hakimiyeti döretmägedi, yeri eýetçiligine bermägedi, mülkdarlary döretmägedi. Hemme mümkinçiligi bermäge döwlet tarapyndan, hökümet tarapyndan, kanun tarapyndan hemme zady şumal işläp öňünden taýýarlanyp oty o zatlaryň tatlamasy proýekti ýa-ni mailnamalary. O biz o zatlary halkdan ýa-sizden gizläp oturumda ýurtdaşlar. Okap otursaňyz, diňläp otursaňyz, öňünden etýär bu zatlar. Biz ol bark soňundan näçe kätip oturjak adamlar da. Hudaýa şükür. Tecrübemiz var yeterli. Aň düşünjämiz var. Ni ýaşlar gelip dur, yenem gelerler. Bu goraşa, dumly duşdan çykyp durlar, öz pikirlerini aýdyp durlar. Berekelle. Oý bolsun. Näme üçin ýok, hemmemiz bir watana hyzmat etjek bolsak, durly pikirdäkiler bolup biler. Biz bar diýip beýlekiň sesini basamsak, ýöne her kızatyň bir jogapkärçiligi bar. Diskussiýa etmeňem, iş ýöretmeňem. Onu koy her bir adam ölçü çözsün. Ondan ýene-de şu üstün dolduryp, berlen soraga o ýa-ma şolar nädip çykaryp bolar. Şolar hemmejigini Orsiýet tarapyna uruşyp Türkmenistanda gelip sanatoriýadamy, awazadamy ýa başga ýerdemi diňji alyp pülpüllap gezjek gemeler bar düýün kurşa gatnaşan. Şolar hemmejigini Ukraina tarapyna tapşyrarlar. O gitsellerde düzeltseler, ýani bombalan şäherlerini ýa ýykan ýurtlaryny. Onun hemmesi Ukrayna kanunları boyunca cinayetkar. Ondan sonra şol Wagner diýilýäniň toparına degişli adamlar olur bir kanun. Olar harby farbyna wanydan. Olar hakyna tutma, olara pul tölenýär. Olar esgerde. yani işit zat diýerler İslam diýip. Ine şolar o şol variant. Olar tutan ýerinde atma. Halkara kanun şeýle diýär. Onu men tapamak boýla. Onu ıglan etdiler. Tutan yerinde onları yesir almağa gerek. Eline şu kavat gelen yerine tüpenleymek. Bolluk oturdu. Onları yesir almalılar. Yani çalışmak için öde yesirlerini ondan idine vermek için edilen olsa ol başka yapıyor. Hiçbir yerde şuları yaşamak hukuku yok. Şu pulunu hakkına tutma eline yarar başka milletin grazdalarını öldürýän adam kanunun daşyndaky adam diýip hasap edilir. Ine şonu aýdaýyn diýdim watandaşlara.
Tapara başa aýtjak goýjak zadyňyz bar bolsaýdyň bolmasa şu ýerde jemläýlik. Fırsat aýtjaktym ýadyma düşen okal Murat. Bilmedim. Ana. Näme Nene. Garrapsyň aýtýan tapara. bilmedim. Raptarsın. Ya sizi Türkmenistanyň näme üçin gasyp o iş ýok, gün görüp bilen ýok diýip gasypdaşyna çykarlan. Ondan näme üçin size pasport berilmeýändiň demesini biz şuňa bagladyk da. Şurada men pikirimçe hal Murat ile wagt geçer, deme geçer. Şuň dogry dogam ýüze çykmagy mümkin. Ýalňyşan boldum, bagyşla diýip aýdyp berip bilerdim men nemeden. Bütün soran. Ýöne bu zatlar bir gününe planlaşdyrylýan nemet, älle ýöňünden demedilýän zat bolmaly. Yo durmuş şonu gorkaldykdy tapara. Üçün soranlyk zat ýok o taýda halkymyzda. Täp şu fakt. Yo ýalňyş men diýänim ýalňyş bolsa diýänden. Men şu wagt edýän neme prognozum şeýle bolmasa. Ötünç sorap biler. Bundan arkaýyn bolun. Men aýtjaklarym şu hal Murat ötünç sorar diýip aýtjak da bir ýalňyşan boldum. Bolýa maňa ha görnüne anygrap sorag bar bolsa jogap bereli bolmasa şu ýerde oturaýdy. Ýok, sorag ýok. Hal Murat aga sorag o kän soragçy däl biziň nemämiz. Halkymyz diýip. Bolýa. Borana tapara. Parahat milletimiz var Hal Murat aga sorag bilen işi ýok. Indiki gepleşiklere çelli, yurttaşlar sağa oturun hemmäňiziň öýünde saglyk tapara sany da sag bolsun. Aýdýar Sag bol Hal Murat saňa da sag bol iýleşlere de. Sag bolsun aýdýar saglykda görşelim.